Aşgabatyň bankomatlaryna nagd pul tapdyrmaýar. Türkiýede türkmen viza kartlary işlemeýär. Gazagystanyň türkmen talipleri Western Union arkaly ýurtdan pul alyp bilmeýär. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklar dowam edýän Mahal Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurt içinde we ýurtdaşyny türkmen raýatlarynyň puluny atlaşdyrmak bilen bagly problemalar barada habar berýärler. Aşgabatly habarçymyz 10 martda paýtagtyň bankomatlaryna nagd puluň tapdyrmaýanlygyny habar berdi. Ol paýtagtyň köp adamly bankomatlaryna nagd üpdünçüligi bilen bagly ýagdaýlary öwrendi. Şuny 10 martda Jygyrlyk bazarynaky bankomatlarda uly nowat boldy we nowata garaşýan adamlaryň köpüsi puluny atlaşdyryp bilmedi. Bu hem bankomatlaryň aglabasyna pul bolmady. Hatda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň bankomatlaryna da pul bolmady diýip habar çaýtdy. Ozorlar beýleki ýerlerde pul bolmadyk ýagdaýlaryna da döwlet daşary ykdysady iş bankynyň bankomatlaryna pul bolýardy diýip ol maglumatynyň üstüni ýetirdi. Ol bir tanşynyň berkarar sewda we din çalyş merkezine ýerleşýän bankomatlardan pul atlaşdyrmagy başaranyny aýtdy. Habarçynyň anyklanan pulsuz bankomatlarynyň sanyny garaşsyzlygyň 15 ýyllygy sewda merkezine ýerleşýän bankomatlar hem girýär. Türkmenistany ýurdun içine hatda paýtagat Aşgabatda nagd ýetmeçiligi dowam edýän mahaly ýurdun daşyna da raýatlar türkmen banklarynyň alan viza kartlarynyň üstü bilen pulny atlaşdyrmakda kösenýänliklerini aýdýarlar. 7 martda Azatlyk radiosy bilen Türkiýeden habarlaşan bir türkmenistanly öz ýany bilen Türkmenistanyň getiren 2 sany viza kart arkaly pulny atlaşdyryp bilmeýänligini, bulardan daşgary Türkmenistanly bir tanşynyň hem kartynyň işlemegi bes edenligini habar berdi. 5 martda mer kartlar işläni okdyp gurrundeşimiz aýtdy. Türkmenistana hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollaryň narhy onuň döwlet tarapyndan 3,5 manat meşberine kesgitlenen resmi narhyndan 5,5 esse gymmatdyr. Soňky 3 ýyl olay wagt bäri ýurt raýatlary Türkmenistanyň bank kartlarynyň ýerli pul birligine goýan goýumlaryny daşary ýurtlarda valyuta çalyşmagy ýykyn edýärler. Türkiýedäki gurrundeşimiz viza kartlary bilen bagly 5 martdan bäri dowam edýän problemanyň daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere degişli dünýäde däldigini, şeýle bu ýagdaýyň köpçülikliğini häsiýetli dünýäde däldigini özüniň bilmeýänligini habar berdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan studentler okuyan ýokary hujaýlaryndan eger olar döwlet tarapyndan ikrar edilen bolsa, degişli resmi namalar görkezden ýagdaýyny olary türkmen banklary tarapyndan kesgitlenen meşberde belirlenen tertipde resmi kursdan Türkmenistanyň valyuta ugrudylmagyna ruhsat berilýär. Ýöne Gazagystanda okuyan türkmen studentleri Western Union arkaly Türkmenistanyň pul alyp bilmeýänliklerini 9 martda Azatlyk radiosyna habar berdiler.